hormatly prezidentimiz halkara bitaraplyk güni hemde Türkmenistanyň hemişelik bitaraplarynyň 30 ýyllygy münasibetli dawarlara gatnaşmak üçin ýurdumyza gelen Daýwe kampaniýasynyň ýol başçy Kim Bok-yeony kabul etdi. İşeğuru duşmağa wattap kabul eden üçin hoşarlyk bildirip, döwlet daşlarymdy we ähli türkmen halkyny halkara bitaraplyk güni hemde Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygy bilen gutlady. Hormatly prezidentimiz hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, mihmany halkara paragatçyk we anaşmak ili halkara bitaraplyk güni we Türkmenistanyň hemişelik bitaraplygynyň 30 ýyllygy münasibetli halkara forumynyň geçirilýän günlerini türkmen töpreğine kabul etmäge üren şatlygyny aýtdy. Hemde bu forumyň ählimun paragatçylygy berkitmekde, anaşmak medeniýetini pugturandyrmakda we bilelikdäki häzirki zaman meselelerini çözüdini tapmakda mühim esas boljakdygyny anan bildirdi. Şeýlekem hormatly prezidentimiz işeğurun saparynyň netijeleriniň Türkmenistan bilen Koreýa Respublikasynyň arasyndaky iki taraplaryň gatnaşyklaryny giňeldirmegine täze itergi berjekdigine anan bildirdi. Hormatly prezidentimiz häzirki wagtda Daýwe kampaniýasynyň Liwap vilayatynyň Türkmenabar şäherindäki himiýa zawodyny mineral dökünleri öndürýän täze toplamyň gurulşyk işlerini alyp barýanyny belläp, Koreýa kampaniýasynyň bu taslamagy ýokary hilli we öz wagtyna ýerine getirjekdigini anan bildirdi. İşeğuru bildirilen uly anam kemde geljek türkmen badaryna netijeli iş alyp barmagy döredilýän mümkinçilikler üçin hoşarlygyny beýan etdi. Hemde ýolbaşçy edýän kampaniýasynyň öz üstüne alan şertnamalaryň borçnamalaryny ýokary hilli ýerine getirjekdigini anandyrdy. Duşuň ahyryna hormatly prezidentimiz Daýwe kampaniýasynyň ýolbaşçysyna alyp barýan işlerine üstünlikleri arzuw etdi. Hormatly prezidentimiz bilen bolan duşdan soňra işeğur habarçylamada şeýle urun berdi. Biziň Türkmenistanyň çoňur hormatlanýan prezidenti bilen duşumyz boldy. Men pursatdan peýdaranyp, hormatly prezidenti Türkmenistanyň bitaraplygynyň şanly 30 ýyllyk bayramy bilen gutladym. Duşumyzda Daýwe kampaniýamyzyň alyp barýan işleri barada gurrundeşik geçirdik. Meniň üçin üren gowy we täsirli duşuk boldy. Geljekde Türkmenistan bilen Koreýa Respublikasynyň arasynda gatnaşyklary hasy berkitmek üçin elimden geleni gaýgyrman işlerin. Hormatly prezidente berip jan saglyk alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzuw edýän. Bize bildirilen anamy ödeme üçin geljekde de ähli tagallarlarymyzy gaýgyrmajakdygymyzy anandyrýan. Sag bolun.